Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşda bagy tarap ýurdumyzdaky täderlikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşýär. Şuň garaşda Türkmenistan döwletimizde halkara beýtaraplyk güni uly dawra bilen belenýär. Bayramyňyz gutly bolsun, edi diýleşir. Watanymyzyň hemişelik beýtaraplarynyň 26 ýylynyň dawralary dünýä ýüzüne ýaňsalýar. Hormatly prezident bilen başçylygyny edýdi ýurdumyzyň beýtaraplyk syýasaty mundan belägem üstünlik görebilsensin. Goý hormatly prezident bilen edýdi ýarmyzyň berkararlygy, ýyl ýurdumyzyň bagtyarlygy, dünýäniň parahatçylygy, halklaryň dostlugyny uğruna alyp barýan, hemem amala aşyrýan beýik işleri hemişe rowaşlyga besensin. Şuň Türkmenistanlar halkara beýtaraplyk güni hemem Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň ýurdumyzyň hemişelik beýtaraplyk hakynaky kararnamasyny kabul etmeginiň 26 ýyllygyny belediler. Bu şanly bayram münasibetli ýurdumyzyň ähli günjeklerine hemem paýtagtymyzda bayramçylyk dawralary ýaýbanlanarly. Baş şäherimizde hormatly prezident bilen Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň gatnaşmagynda halkymyzyň belent biniýatlaryny ýüregleriniň parahatçylyk söýjüliginiň hoşmeýilliginiň hemem insan pergörliginiň dawralanmagynyň nişanly urulan beýtaraplyk binasyna gül goýmak dawrasy boldy. Bugün Türkmenistanlılar şanly senäni halkara beýtaraplyk günni uly buýsanç bilen dawrlandyrýarlar. Ýer bilen arkada prezidentimiz paýtagtymyzyň gözel günjeginde Köpetdağın eteginde bina edilen beýtaraplyk binasyna geldi. Bu ýerde Türkmenistanyň döwlet senat ýaňlandy. Hormatly prezidentimiz öýdük täze döwletimiziň hemişelik beýtaraplygynyň, halkara hukuk derejesiniň ýörelgeleriniň bakylygynyň hemde milemezliginiň nişany hökümine bina edilen bilen beýtaraplyk binasynyň öňüne gül desesini goýdy. Mehriban arkadağymyzyň görellesine ýerip, dawral çäre gatnaşyklaryň ählisi gül deselerini goýdular. Türkmenistanyň Milletler Birleşigi tarapyndan ikrar edilen beýtaraplyk derejesi, halkymyzyň asyrlaryň jümmüşinden göz başalýan paragatçylyk söýjülik, insan perwerlik hemde açyklyk ýörelgelerine esaslanýan paragatçylyk söýjülikli daşary syýasat strategiýasy giň halkara toparlar tarapyndan ýokary baka berýänliginiň aýdyň suwutnamasy bolup durýar. Şeýlekem ýurdumyzyň beýtaraplygynyň ikrar edilmegi bilen diňe bir biziň ýurdumyzyň däl, eýsem tutuş halkara birleşiginiň durmuşynda täze döwür başlandy. Çünkü bir dünya diplomatiýasynyň taryhynda täze ädim boldy. Häzirki wagtda beýtaraplyk dünýäniň döwletleri bilen syýasy, ykdysady, medeni, alam bilim we beýlik urganlarda giň hyzmatdaşlyk ýoly goýmakda uly orna gelýär. Sebäbi beýtaraplyk Türkmen döwletiniň 3-nji müňýyllygyň wajyp maksatlaryna, ýagny paragatçylyk hemde durnukly üçin üpçün etmäge, halkara hyzmatdaşlygyny putrandyrmaga gönükdirilen syýasatynyň binýadydyr. Hormatly prezidentimiň garaşdy beýtarap Türkmenistanyň halkyna şanly selam nasibetli gutlugyny belleşýärli. Biziň alyp barýan paragatçylyk we ynançmak syýasatymyz halkara howpsuzlygynyň, durnuklygyň we ösüşiň binýadydyr. Türkmenistan gysga taryhy döwür içinde dünýä döwletleri, awraýly halkara guramalar bilen paragatçylygyň, ählimumy howpsuzlygyň we durnukly üçin hatirasyna dostluk, ýöleri hormat goýmak we ynançmak ýörelgelerine esaslanýan hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ýola goýmakda, halkara birleşiginiň tagallalaryny utgaşdyrmakda gymmatly tejribe toplady. Beýtaraplygyň binýatlaryň ýörelgeleri bolan paragatçylyk söýjülik, beýleki halklara, olaryň medeniýetine hemde däp desturlaryna hormat goýmak, Türkmenistanyň daşary syýasatyna we diplomatiýasyna hil taýdan täze many mazmuny eý boldy. Ýa-da döwürde ýurdumyz Türkmen beýtaraplygynyň Birleşen Milletler Guramasynyň ýörelgelerine hemde maksatlaryna laýyk gelýänligini, onuň sebitde halkara paragatçylyk derejelik tagallalaryny amala aşyrmakdaky netijeligini iş ýüzüne subut edýär. Dünýäniň döwletleri hemde halkara guramalary bilen köp görnüşli hyzmatdaşlygyň çäkleriniň işin giňeldilmegi netijesinde Türkmenistanyň daşary syýasaty Milletler Birleşiginiň dolu gollugyna eýe boldy. 2020-nji we 2021-nji ýyllarda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň sessiýalaryna Türkmenistanyň başlangyjy boýunça halkara paragatçylygyny, howpsuzlygyny we durnukly üçin gollamakda beýtaraplyk syýasatynyň orny we ähmiýeti,
Birleşen Milletler Romasynyň Merkezi Aziýa üçin ýöňünç diplomatiýasy boýunça Tebit merkeziniň ornatly kararnamalaryň kabul edilmegi munyň nowatdaky subutnamasy boldy. Türkmenistan paragatçyk dürejik mümkinçiliklerini dogry durmuşa geçirmek üçin ýurdumyzyň mundan meýlekde durnukly üçin sebit hemde äklimi işe hemme taraplaryn ýardam etmek, müňgilligiň maksatlaryna yetmek, halkara gün tertibiniň ilkinji nowatdaky meselelerini çözmek üçin köpürli hyzmatdaşlygyň netijeli ýollaryny dürütmek baradaky meýilini tasdiklayan täze ýörelgeler we teklipleri iýdigdirli öňe sürýär. 2021-nji ýyly halkara paragatçyk we ynançmak geldiýip ýylan etmek hakyndaky kararnama şeýle başlangyçlaryň biri boldy. Mehriban arkadagymyzyň başda durmagyny Türkmen döwleti bitaraplyk derejesine ermek bilen dünýäniň ýurtlary, iri halkara we sewit guramalary bilen hyzmatdaşlygy işiň puturandyrýar. Bi köp görnüşli hyzmatdaşlygyň çäkleri, siyasi ykdysady hemde insanperwer medeni ulgamlarda täze anyk many mazmuny eýe bolup iýdigdirligi ýeňelýär. Adamdadyň bilint insanperwer däpleriniň dawarlanmagy, paragatçylyk, ýöleri düşünmek hemde dostluk dörelgelerine çuňgur sarpa goýýan halkymyzyň miýdemiz ýörelgeleridir. Şonuň üçin hem ýurdumyzyň ähli günjeklerine halkara bitaraplyk gününe bagşlanlan bayramçyk çäreleri ajaýyp dawarlara beslenni. Soňra hormatly prezidentimiziň gatnaşmagyna halkara bitaraplyk güni hemde Birleşen Milletler Romasynyň baş assambleýasynyň Türkmenistanyň hemişilik bitaraplyk hakynda kararnamasynyň kabul edilmeginiň 26 ýyllyk münasibetli bayramçyk dawarlary dowam etdi. Mehriban arkadagymyz dawaranyň barşynda hemmeleri halkara bitaraplyk güni hemde paýtagtymyzda paragatçyk we ynançmak syýasaty, halkara howpsuzlygynyň durnuklygyň we ösüşiň büniýady atly halkara maslahatinyň üstünlikli jemlenmegini gutlady. Milli liderimiziň belleşýäli merdany halkymyz ýurdumyzyň durmuşynda möhüm ähmiýeti bolan şanly senleri, taryhy ähmiýetli wakalara, ajaýyp zähmet ýeňişlerine wesleýär. Hormatly prezidentimiz halkymyzyň dünýä medeniýetiniň baýlaşmagyna möhüm orun eýleýändigini, şöhraty pederlerimiziň watançylygynyň, gahrymançylygynyň, ýokary ahlaklylygynyň we insanperwerliginiň dünýä nusgulukdygyny belledi. Şeýlekem arkada prezidentimiz Türkmen halkynyň milli dürejlik dünýäsiniň parlak gyllyda hasaplanýan magtymly pragynyň dürdäne şagyrlary barada aýdyp, akyllar şahyryň agzybirlige çagyrýan. Bir suprada taýýar kılynsa aşlar, göterilir ol akbaly türkmeniň diýen goşky setirlerini okudy. Çuňur many mazmuny eýlenen bu setirlerde halkyň kalbyna ýakyn pelsepe duýulýar. Hormatly prezidentimiziň belleşýäli munyň özi türkmeniň akyllar şahyrynyň paragatçylygy, agzybirligi, halkyň bagtyar durmuşyny döwlet bir kararlygyny önleýän nurana arzu welbeşdirýär. Häzirki döwürde biýik şahyryň eden arzuwy amal boldy. Biz agzybirlikde bir supranyň başyna jem bolup, ýurdumyzyň bitaraplyk derejesine esaslanýan paragatçylykly syýasat arkaly tutuş dünýäde asudalygyň, paragat durmuşyň bir karar bolmagyny näýär. Hormatly prezidentimiz bu baradaky gurulmagy dowam edip, şöhratly pederlerimiziň dünýä beren milli gymmatlyklary barada aýratyn belledi. Halkymyzyň ýerden turda ataňy gör, ataňdan soň ataňy diýen paýgasy jümläni döretmegi pederlerimiziň bedewleri aýratyn sarpa goýanyny aňladýar. Milli liderimiziň belleşýäli akylteke bedewleri halkymyzyň durmuşynda aýratyn orny eýläpdir. Paýgasy pederlerimiz atlary seýislemegiň, olary ösürip ýetişdirmegiň ajaýyp nusgasyny döredip, bedewleriň insanyň ýakyn hemrasyna öwrülmegini gazanypdyrlar. Munyň özi paýgasy pederlerimiziň ahlasynyň, zekininiň çäksizliginiň aýdyň beýanydyr. Pederlerimiziň döreden asly ýörelgeleriniň häzirki döwür üçin aýratyn gymmatlydygyny bellemeli. Şeýlekem ýaýwan döşli, başyny belin tutýan bu ýysonçly türkmen alabaýlary halkymyzyň hemişilik hemrasyny öwrülipdirler. Hormatly prezidentimiz türkmen alabaýlarynyň edermenliginiň, gaýdygysızlygynyň, şol bir wagtyň özünde wepadarlygynyň, deňi taýynyň ýokdugyny belledi. Döwlet başlarymyz şeýlekem özgörşe renk sazlaşygy, keşdeleriniň, nagşlarynyň aýratynlygy bilen dünýäde iň kämil sunat ezerekomine ikrar edilen türkmen hallary barada aýdyp, olaryň türkmen zenanlarynyň zekininden dören we dünýä ähmiýetli milli gymmatlygyny belledi. Nepisligi, iňçiligi we her ine 4 metrde yarım milyona golaý çetim bolan türkmen hallarynyň dünýäde deňi taý ýokdur. Mehriban arkadagymyzyň belleşýäli hal dokurup başlananyna toprakdan başlanýar. Ähli biýik işleriň büniýady toprakda bir karar bolýar. Şonuň üçin hem wekinli ine mamalarymyz hal sistemlerini, öýleriniň ihlasını,
agzy birlik, üý ojaklaryň awadançygy baradaky nurana arzuwlaryny siňdiripdirler. Olar dünýä halklarynyň gowanjyny, söýgüsine münasip bolupdyrlar diýip arkadag prezidentimiz bellädi. Soňra hormatly prezidentimiz dabara gatnaşlara ýüzlenmek bilen şeýle diýdi. Hormatly adamlar, eziz vatandaşlar, gaderli dostlar, mehmanlar, hanımlar we jenaplar. 2021-nji ýyl Birleşik Milletler Guramasynyň Asla Ähli ýurtunyň tarapyndan bu ýyl parahasynyň olanşmagyň ýeri diýilip akrar edildi. Biz öýleýärmizde Türkmenistan parahasynyň olanşmagyň watany ýyly aglan etdik. Indi her ýylyň 12-nji dekabry halkara beýtaraplyk güni diýip bellenilýär. Benim öwgedemde bir bayram şeňle başlap täze goşgymy ýazdy. Bu goşgyny hem ýaşasyn parahat durmuş diýip başlandy. Eger siz makul bilseňiz, onda men bu goşgy setirlenmi beýan edeyim. Ýaşasyn parahat durmuş. Meniň sözüm könäň sözi. Meniň sözüm täzelik däl. Ýaraglaň sesi semboluň mukaddes zatlaň hakyna bütün dünýäniň hakyna saklanalyn adamlar. Milyonlarça aqbala gaya garamak bolmaýar. Ýowuz daramak bolmaýar. Soňsuz asmanyň hakyna, büyük zeminiň hakyna saklanalyn adamlar. Dert belalar ýol salmasyn. Öz döre diýen kynçylygymyz goý hiçasyn ýol almasyn. Tutuş barlyň hakyna, janlaryň hakyna saklanalyn adamlar. Tämi tutup göwünleri biz hemişe arzu edýär. Awadan rahat günleri arşda Taňrynyň hakyna külli insanyň hakyna saklanalyn adamlar. Ýalňyşlary düýedelin. Fiilalyn biregi. Yamanlykdan yüz öwrelin. Onamdyr dünýä diregi. Halklar bir jewis maşallah ýaşasyn parahat durmuş. Sağ olun. Hormatly adamlar, eger biz tariha ser salsak, ona hiç saçan uruşun oton yeri yok. Şoň üçin hem goý, ermedama bütün dünýäde parahatçylyk, hawadançylyk we bagtyar durmuş höküm sürsin. Hormatly adamlar, menine siziň ähliňizde ýendirgezek halkara bitaraplyk günü bilen gutlaýan. Size berk jan saglyk, rowaşlyk, maşala wadançylygyny, hem bitarap watanymyzyň bundan beýlekde güllep ösme uruny alyp baran işleňizde ol üstünlikleri tüýsülekden arzu edýär. Sağ olun.
Sonra bayramçık dabarası ajaýyp aýdym taýlaryň owazy bilen dowam etdi. Ýurdumyzyň medeniyet we sungozy saatlary öýleriniň bilint ruhy beslenen aýdym taýly çykyşlary bilen bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni, dünýäde paragatçylygyň, durnuklugyň pogtalanmagyna mühim ähmiýeti bolan ýurdumyzyň bitaraplyk derejesini hemde arkada prezidentimiziň paratatly ýol başlygyna amala aşyrýan büyük işleri wasp etdiler. Birleşen Milletler Romasynyň baş assambleýasynyň Türkmenistanyň hemişelik bitaraplyk hakkyndaky kararnamasy dünýäniň abadançylygyna, paragatçylygyň, dost-soňurlyk gatnaşyklarynyň berkitilmegine we halklaryň arasynda hyzmatdaşygyň ýokary derejede hemde birik-birige hormat goýmak esasynda gurulmagyna gönüktirilen ýörelgeleriň bir karar bolmagyny şertlendirdi. Ak mermerli paýtagtymyzda paragatçylyk we ynançmak syýasaty halkara howpsuzlygyň, durnuklugyň we özüşiň dünýäde ady bilen geçirilen halkara maslahatynyň dowamyny kabul edilen çözgütler, ol şeklen resmi namalar, garaşsyz bitarap Türkmenistanyň tebit we äklimum meşgerde paragatçylygyň, asudalygyň, howpsuzlygyň we durnukly özüşiň üpçün edilmegine münasip oşunt goşýanynyň nobatdaky beýan nurly. Şany senem nasip etdi gurulýan davralaryň aýdym taýly çykyşlaryny utgoşmagy Türkmen halkynyň göreden asylly ýörelgeleriniň ýäderki döwürde arawaşyklygy beslenýäniň maňladýa. Taryhyň dowamyna dünýä ähmiýetli milli gymmatlyklary dereden halkymyz toý dawarlary ýatda galjy pursatlary beslemegi öýüz bolşy ýürelge urdy. Munyň öýdi ýurdumyzda giňden bellenýän toý bayramlarda dawara gatnaşlaryň gutluk sözleri bilen utgoşmagy bir dogrulan bayramçyk konsertiniň ähmiýetini we derejesini hassa belinde götürdi. Çykyş edenler hormatly prezidentimizi we ähli türkmen halkyny halkara bitaraplyk güni bilen tüý sürekden gutladylar. Çykyşlarda bellenýän ýurdumyzyň bitaraplyk derejesi paragatçylyk we ynançmak syýasatyny hassa dawarlandyrmaga, howpsuzlygyň, durnuklugyň we özüşiň bünýadyny pogtalandyrmaga oňun täsirini ýetirýär. Ma'lum bolşýary, ýöýdüktäri Türkmenistanyň bitaraplyk hukuk derejesi Birleşen Milletler Romasynyň baş assambleýasy tarapyndan 2 gezek ikrar edildi. Şunun bilen baglykda her ýylyň 12-nji dekabry halkara bitaraplyk güni hökümine giňden bellenýär. Ýa-da döwürde garaşsyz bitarap Türkmenistanyň daşary syýasaty dünýäniň islenip gyzyklanma bildirýän ýurtlary bilen ýöýdary beýiklikde gatnaşyklary ösdürmek, ýurdumyzda we onuň çäklerinden daşarda ekologiýa howpsuzlygyny üpçün etmek bilen baglanyşly meseleleri esasy ugry edilýär. Şunun bilen baglykda daş gurşagy goramak, energetik howpsuzlygyny üpçün etmek, halkara ähmiýetli ulug üssaşy geçergelerini döretmek boýunça Türkmenistanyň amala aşýan işleriniň arawaşyklary beslemeginde ýurdumyzyň bitaraplyk syýasatyna wajyp ornuň degişdigi bellenildi. Bayramçyk konsertini sungozy saatlarynyň çykyşlary halkara bitaraplyk güni münasibetli guralan davralaryň many mazmunyny hassa baýlaşdyryp halkymyzyň mehriban arkadagymyzyň ýol başlygyna bagtyar durmuşy gurýanlygy, şöhraty pederlerimiziň nurany arzularynyň amala aşýanyny görkeden pursatlar boldy. Bayramçyk konsertiniň dowamyna arkada prezidentimiziň görüden aýdymlarynyň ýanglanmagy bir-de guralan dawaranyň ähmiýetini hassa belinde götürdi. Soňra hormatly prezidentimiz hemmeleri şanly tene bilen ýeni däwir ýola gutlap, ata-babalarymyzyň gelin nöwlet diýişleri ýaly halkymyz arskal döwletlilik bilen mihmanlary, mihman ataňdan ölýän paratatly peýgame erip, türkmen mihmanseverligi bilen mehirli garşalýar. Bu ajaýyp günne hormatly mihmanlarymyza minnetdarlygymyzy bildirýär diýip belledi. Şeýlekem pursatdan peýdarlanyp, siziň ähliňizi ýetip gelýän täze 2020-nji ýyl bilen tüý sürekden gutlaýan, siziň her biriňizde jan saglyk, bagtyarlyk arzu edýän, goý täze ýyl hemmeňize bagyt getirsin diýip mehriban arkadagymyz ajaýyp arzularyny beýan etdi. Dawaranyň ahyryna hemmeleriň bilelikde ýerine getiren ajaýyp aýdymy, bagtyar zamana dürüjlükli ähmet we amatly ýaşaş ugruna tagalla diýen arkada prezidentimize halkymyzyň adyndan aýdylan goşarlyk sözler bolup ýanglandy. Bir bagtyar sezilim arkadagymı, bir bagtyar sezilim kahramanymı, bir taraf vatanım Türkmenistanım, sevilen ömür var ya arkadagymı. Bir bagtyar sezilim arkadagymı, bir bagtyar sezilim kahramanymı, bir taraf vatanım Türkmenistanım, sizin bilen ömür var ya arkadagymı. Soňra hormatly prezidentimiz hemmelere üstünlükleri arzu edip bir ýerden ugrady.
Enurtu hurmatly prezidentiň adyna halkara beýtaraplyk gün münasibetligini gutlaw bilen tanışdys. Onu şeýle diýilýär. Onuň Ali Hidraty Türkmenistan prezidenti Jenap Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Hurmatly Jenap prezident, gadarly dogunum. Siziň Ali Hidratyňyzda hemem dogunluk türkmen halkyny, Türkiýe Respublikasynyň halkynyň hemem hut öz adymdan 12-nji dekabrda belenilýän beýtaraplyk gün münasibetli tüýs sürekden oktaýan. 2021-nji ýylyň 27-nji 28-nji noýabrynda Türkmenistana uruny döwlet saparmyň dowamynda hemem ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň sammitinde maňa hemde Türkiýanyň wekiliýetini görkezdiren mehmansyýarlyk üçin ýene de bir gedek hoşallyk bildirýän. Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynda 1995-nji ýylyň 12-nji dekabrynda Türkiýe tarapyndan meňgurlanylan hemişelik beýtaraplyk hukuk derejesine eýe bolandan soňra Türkmenistan beýleki döwletler bilen gatnaşyklary hasam puhtaranyrdy. Bu sebäpde durnuklygyň hemem awadançylygyň üçin uly goşant goşdy. Türkiýe geljekde de umumy taryhy medeni gymmatlyklary bolan Türkmenistany hemde oňy 26 ýylyň dowamynda üstünlikli amal aşyrýan beýtaraplyk derejesine gollar. Gadarly dogunum, pursatdan peýdalanyp, siziň Ali Hidratyňyzda berkjan salyk hemde bagat Türkmenistanyň dogunluk halkyna bolsa, rowaşlyk we ösüş arzuwy diýen Recep Tayyip Erdogan, Türkiýe Respublikasynyň prezidenti. Berkarar watanymyzda hemişelik beýtaraplygyň 26 ýyllygy halkara beýtaraplyk güni giňden bellenip geçirildi. Seher bilen ýurdumyzyň vilayet merkezlerine döwlet senatynyň belentden ýaglanmagynda mukaddes ýaşyl tuwumy arşa galyrlap bayramçylyk şäherlerine badalgy berildi. Halkara beýtaraplyk güni baky beýtaraplamynyň şaly 26 ýyllyk münasibetli Ahal welaýatynyň şahar günjünde bayramçylyk dawarlary döwlet senatynyň ýerine ýetirilmegi hemde döwlet baýdamynyň alasmana galdyrylmagy bilen başlandy. Şaly tene münasibetli welaýat merkezi Änew şäheriniň mukaddeslik meýdançasyna belentde parlaýar ýaşyl baýdagym, ýanglantur beýtaraplyk aýdymym diýen at bilen welaýat derejesine guralan dawara Bagtyar il günümiň garaşly döwletimiň dünýä ýüzüne ikrar edilen hemişelik beýtaraplygymyza söýgüleriniň eksilmezliginiň uwanç boýsançy nyşany boldy. Bu ýerde çykşylar Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmagyň watan diýilip yglan edilen ýylda hormatly prezidentimiziň tagallaty netijesinde berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ýurdumyzda durmuş ykdysady hemde medeniýetden ösdürmekde halkymyzyň durmuş hal ýagdaýyny hassa ýokarlandyrmakda gazanylan üstünlikler dogrusynda gowanç bilen aýtdylar. Bayramçylyk dawarasynda medeniýet we soňgo diýişgärleriniň çykyşlaryna giň gerim berildi. Yerine yetirilen aydımlar Bagtyar il günümizden garaşly bagy beýtarap Türkmenistan döwletimize parahatçylygy hemde esretli zamanamyza gowanç boýsançlarynyň hoşawady bolup ýanglandy. Bayramçylyk dawarasynda dürli dillerde aýdylan aydymlar çäre gatnaşan ýylleşlerimiziň şowhurly hemde dowamly el çarpyşmalaryna munasip boldy. Şaly beýtaraplygymyzyň 26 ýyllyk bayramyna başlanyp Bäherden Göýektepe, Akbuğday, Kaka, Tejen, Babadyhan, Sarax etrapy we Tejen şäher häkimlikleriniň demokratik we agrar partiýalaryň ýerlerde komitetleriniň, kärdeşler arkalaşyklarynyň, ýaşar urumlarynyň, demokratik partiýanyň Göýektepe etrap komitetiniň geçiren dawarlary ören täsirli boldy. Dawarlar hemişelik beýtaraplygymyza gowanç boýsançyň aýdyň beýany urly. Yerine yetirilen çykyşlarda garaşly baky beýtarap watanymyzyň berkarar döwletiň bagtyarlyk döwrüne durmuşyň ähli urlary boýunça ýetilen belen sepitleriň, hormatly prezidentimiziň il ýurt bähwitli amal aşyran sahabatly işleriniň hemde pek rahmetiň wasfy ýetirildi. Balkan welaýatyna da halkara beýtaraplyk günüň hemişelik beýtaraplygymyzyň 26 ýyllyk bayramçylygyň dawaralary ýokary okurantlygy beslendi. Bayramçylyk günüň joşgyny çäherleri Balkanawa şäherindäki baş baýdak meýdançasyna belentden tutuldy. Döwlet senamynyň mukamatyna ýaşyl toýgumyz boýsanç bilen alasmana galdyrlanan soňra bu ýerde bayramçylyk dawarasyna badalgy berildi. Dawarada hormatly prezidentimiziň garaşly hemişelik beýtarap Türkmenistanyň ähli halkyna ýeweden gutlagy hemmeleri begenlerdi. Balkan welaýat häkimliginiň geçiren bayramçylyk dawarasy beýtarap watanym Türkmenistanyň diýilip atlanyrly. Welaýatyň ustad aýdymsa toparlanan talip ýaşlarynyň bayramçylyk çykyşlary dawara aýratyn öwüşken çaýdy. Çykyşlarda hormatly prezidentimiziň biýmeswer işleri öz aýdym beýany tapdy.
Balkan Vilayet Döwlet Drama Teatrının artistlarının halkara bir taraplyk gününe başlan edebi saly kompozisiýasy ýatdan çykmajak pursatlary wetsenni. Tans folklor toparlanan joşgyny çykyşlary dawaranyň şatlyk şowkuny hasa arşa götürdi. Halkara bir taraplyk gününe başlany Balkan Vilayet häkimligine dawaraly maslahat geçirli. Ýokary derejede geçen aýdym sağlam maslahaty edilen çykyşlarda watanymyza hormatly prezidentimiziň bitirýän beýik işlerine bolan egsilmet hoşalyk sözleri ýürekleriň töründen çykdy. Arkada prezidentimiziň amala aşyrýan beýik özgertmeleri ýurdumyzda döwlet adam düşünür diýen taglimatyň üstünlikli durmuşa geçirilýäniniň aýdym beýanydyr. Ustatlyk bilen ýerine ýetirilen aýdym saýlarda arkada prezidentimiziň amala aşyrýan ýyl ýurt, umumy adamlar beýikbetli işleri gulleýän watanymyz baky bir taraplamada joşgyny wasp edildi. Halkara bir taraplyk günüň bayramçylyk dawarasy Balkan Vilayet häkimliginiň Demokratik Agrar Tenagçylygy we Telekeçiler partiýalarynyň vilayet komitetleriniň, Kärdeşä kılıçlarynyň vilayet birleşmesiniň ýaşlar guramasynyň Balkan Vilayet Geňeşiniň bilelikde guramaklaryna Balkanawa şäherindäki Türkmeniň Agoýy binasyna dowam etdi. Beýkara döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüniň belend ösüşlerinden ruhlanan Balkanyň medenet we sonwat işgärleri hemişelik bir taraplygymyzyň şeýlede hormatlar kadamyzyň tutumly işleriniň ajaýyp eýýamynyň tarypyny ýetirdiler. Etirek esen goly bereket we Türkmen maşetrap hemde Serdar Gumda şäher häkimlikleriniň Demokratik Partiýanyň ýerli komitetleriniň Türkmen maşegar bereket edirap kärdeşi arkalyşyklarynyň geçiren aýdym saly dawaralaram turwaşdan belin joşgyna eýe boldy. Daşuwul vilayetinde halkara bir taraplyk günüň şanly bayramçylygynyň dawaralary ýokary ruhunetlige wesenli. Vilayet merkezindäki baş baýdak meýdançasyna bayramçylyk dawaralary ýertekerden garaşdyry baky tarap Türkmenistan döwletimiziň döwlet senatynyň ýanylmagy hemem ýaşyl tuwumynyň galdyrylmagy bilen başlandy. Hormatly prezidentimiziň bu ajaýyp bayram münasibetli gutlawynyň dawra gatnaşyjylara ýetirilmegi hemmelerde ýakymly täsirler galyrdy. Şu günüň ýagtydyr ertirin nurdur, garaşsyz heme baky tarap ýurdum diýip atanylan dawarany Daşuwul vilayet häkimligi, Demokratik we Agrar Senatçylar we Telekeçiler partiýasynyň vilayet komitetleri bilelikde taýýarladylar. Hemişelik bir taraplamydan 26 ýyllyk şany senatyna başlan geçirilýän bu bayramçylyk dawrasyna çykyş edenler hoşnýetligiň, dostlugyň, parahatçylygyň, agdybirligiň gülle üçin kepil bolan ýurdumyzyň bir taraply hukuk derejesiniň ähmiýetini öwran nyktat belediler. Bu ýerde halkymyzyň edidi watanymyza göpalyk duýgusy bu ýsonja şöhretlenirli. Berqarar döwletimizden bagtyarlyk döwrüniň belent ruhuny özüne jemleýän bu dawra adamlarda ýatdan çykmajak ýakymly täsirler galyrdy. Bayramçylyk münasibetli vilayetyň medeniyet we sunat satlarynyň aýdym saly çykyşlary ýaýmanlanyrly. Magtymul Garif adynaky ýürüt sunat mektebiniň şeýlede çağlar sunat mektepleriniň toparlanan çykyşlary bagtyar çağlaryň bagyt mukam bolup ýanlandy. Joşgunly pursatlarda öz mehriban halkyna bagtyarlyk döwrüni peşkeş beren gahrmanlar kadamynyň adyna aýdylýan alkyş sözleri hemmeleň ýüreg owadyna öwrüli. Halkara bir taraplyk münasibetli vilayetyň Türkmeniň Agoýy binasyny vilayet häkimliginiň zinalar uramasynyň vilayet bölüminiň medeniyet bölüminiň bilelikde uramaklaryny bir taraplyk baş buýsunjy ýylleriň aty dawara geçirildi. Dawarda ýerine ýetirilen aýdymlarda garaşsyz baky tarap Türkmenistan diýarmyzyň berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň hormatly prezidentimiziň durmuşa geçirýän beýik işleriniň ajaýyp gözellikligiň, dostlugyň, eşreti durmuşymyzyň wasfy has belentden ýetirildi. Berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň belent ruhuny özüne jemleýän bu dawra hemmellerde ýatdan çykmajak ýakymly täsirler galyrdy. Olar baky bagtyarlyk hemişelik peşkeş beren gahrmanlar kadamyda alkyş sözlerini aýtdylar. Daşuwul vilayet haýatynyň ruhuny geçiren maslahat bayramçylygyň 26 ýylyna başlandy. Halkara bir taraplyk münasibetli vilayetyň ruhy bilen göregli Niýazow Könürgünç, Saparmurat Türkmenbaşy AKDP Gurban Sultan Ece, Bollum Sadyk Uwada taraplaryna geçirilen dawralarym joşgunly pursatlara baý boldy. Berqarar watanymyzyň çar günjüne warşaly gadymy Lewap topragyny da vilayet merkezi Türkmenawa şäherindäki baş baýdak meýdançasyna ýurdumynyň döwlet senatynyň belentden ýanlanyp mukaddes ýaşyl tugumynyň arşa gallarmagy bilen hemişelik bir taraplygymyzyň 26 ýyllyk toýunyň halkara bir taraplyk günüň dawaralary badalgaldy. Dawaraly pursatlarda çykyş edenler hemişelik bir taraplygymyzyň syýasy, ykdysady jehitden dünýä halklary bilen dost sogony gatnaşyklarynyň pugtulandyrylmagyna ähmiýetini nykdylar. Edebi saly çykyşlar dawaranyň täsirini has artdyrdy. Dawaranyň dowamyna ýerine ýetirilen şerni wagly aýdymlarda ýurdumynyň hemişelik bir taraplyk derejesi, hormatly prezidentimiziň parasatly ýol başlygyna edid watanymyza alınıp barlayan tutumly işler ýokary ruhunetlik bilen wasp edildi.
Bir yerde halkara bitaraplyk günüň şanyna dünýä döwletleriniň bir näçesiniň belin owada wetsinen aýdymdyr salar ýaňlandy. Bayramçylyk çeýratyny atnaçylar halkymyň bagtyar hem awadan eşleti durmuş uğruna ýyly-däli aladalanýan gahrman arkadamyza ýylyurt berhwetli dünýä ähmetli tutunmaryň rewaj almagyny arzu etdiler. Milli sinin amamyzda giňden belinilýän bayramçylygyň şanyna Türkmenawa şeherindäki Türkmeniň Agoý binasyna guralan dawaral çäre täsirligi bilen tapatlandy. Dawaranyň dowamyna garaşsyk hemişeli betarap Türkmenistan watanymyz bilen dost soňuna gatnaşyklary barha berkeýän dünýä döwletleriniň medeniýetini sungatyny içkin açyp görkezýän dörli daşary ýurtly dillerine ýerine ýetirilen aýdymlardyr tanslar aýratyn joşuna ýokary okrentlige besenni. Halkara bitaraplyk güni münasibetli Darganata, Çerjew, Halaç, Sayat, Farab, Kerket raplarına, Kerdeçe kılıçlarının itiraf birleşmelerinin, Yaşlar Guramasının itiraf geňeşlerinin, Demokratik Partiýanyň itiraf komitetleri bilen birlikde uramaklarına geçirilen bayramçylyk dawaralary ýokary ruhlanetlige besenni. Bitaraplygyň 26 ýyllygynyň şeýlede halkara bitaraplyk günüň şanyna Lewap vilayet taryhy we ülkany öwrenş muzeýine vilayet prokuraturasynyň Lewap vilayet gümrükhanasynyň Türkmenawa şeher gazetiniň döwlet migrasiýa gulagynyň Lewap vilayeti boýunça müdürliginiň birlikde uramaklarına bitaraplyk bilen beýgelýän diýar adly bayramçylyk çeýresi geçirildi. Halkara bitaraplyk günüň hemem döwletimiziň bitaraplygynyň 26 ýyllyk şanly bayramynyň belin tutumly bayramçylyk dawaralary Marul aýatynyň ähli kunjugyny ýokary ruhyna täwessidi. Bayramçylyk münasibetli Marul aýaty häkiminiň guramagyny vilayet derejesinde geçirilen dawaral şäher marşaýarynyň baş baýdak meýdançygyna başlandy. Baş baýdak meýdançygyna geçirilen bayramçylyk dawratyna döwlet senamyny ýerine ýetirildi. Hemem döwlet baýdagymyzy ýokary göterildi. Betarap döwletimiziň batly gadamlar bilen ösünip çetmekde dünýäniň ösen döwletleri bilen dost soňluk hem hoşnýetli gatnaşyklary ýoly goýmakda. Amala şeriýany dünýäniň sogluky işleri üçin hormat prezident bilen alkyş sözler aýdyldy. Bayramçylyk şadlygy aýdym saada çykyşlar bilen goşdy. Birleşen Tanf toporunyň döwünlük halklarynyň tanflaryny usatlyk bilen ýerine ýetirmekleri bayramçylyk dawratyna aýratyn bedeg berdi. Ulaýatyň medeniýet we sanawy saatlarynyň bayramçylyk çykyşlaryna hormat prezident bilen Alparyan içeri we daşary syýasaty, ýurt we dünýä ähmiýetli beýgi işleri, bagy taraplaryň saýatyna getirýän beren sepkatlar hemem gadanlyan üstünlikleri joşgunly wasp edildi. Bir taraplamydan 26 ýyllyk bayramçylygynyň şadlykly dawarasy soňra marş şäheriniň gözel kunjugyndaky ruhyet köşüniň öňüne dowam etdi. Halkymyzyň ruhy dünýäsini baýraşdyrýan çykyşlary berilen täsir borup berenden ýaňyny aýdymlady hemem ýerine ýetilen tanslarda ýurdumyzyň betaraplyk derejesi hemem oňa dünýädäki adabary mehriman arkadamyzyň dünýä ýaň sarýany beýgi işleri joşgunly wasp edildi. Esasy dawarlaryň biri vilayatyň Türkmeniň Agoý binasyna geçirilip ony Marul vilayet häkimligi hemem vilayet medeniýet büdürligi birlikde gurady. Bayramçylyk dawarasynda Mariýan Kemenada naky döwlet drama teatrynyn artistleri hemem birleşen tans toporlary Ata watany edýet ýurdum betarap atly edebi sady kompozisiýany ýerine ýetirdiler. Hormatly prezident bilen ýurt dünýä ähmiýetli Alparyan beýgi işlerini hemem dünýäde parahaçylyk söýjülük, dost soňluk, hoşnýetli goňşulyk, birek-biregi özara hormat goýmakda türkmen betaraplygynyň uly orny eýdigini beýan edýän hoşuwada aýdymlary bagtyarlyk mukam bolup berenden ýaňlandy. Baky taraplamydan şanly 26 ýyllyk bayramçylygyna başlanyp geçirilen bu dawaran dowamynda ýerine ýetirilen hoşuwada aýdymlar saatlar tanslar ýurdumyzda belent ötüşleri wesen halkymyzda bagtyarlyk döwrüni peşkeş beren mehriban hem gahrman arkadamynyň adyna alkyş sözler bolup ýaňlandy. Halkara bitaraplyk güni münasibetli Aşgabat şäheriniň häkimliginiň guramagynda geçirilen dawara her bir raýatyň bu bayrama bolan guwunjyny görkezdi. Türkmenistanyň bitaraplygy halkara giňişligine biziň hyzmatdaşlyk etmegimiziň esasy, daşary syýasy we daşary ykdysady işimiziň binýatlaryň ýörelgisi boldy. Hemem şeýle bolmagyna galýa. Ýaşlar Guramasynyň merkezi geňişiniň, Senagatçylar we Telekeçiler partiýasynyň merkezi geňişi, Demokratik hemem Agrar partiýanyň Aşgabat şäher komitetläriniň guramagyna dawaralar uly ruh bilentligi beslenni. Paýtagtymyzyň bagtyarlyk etrap häkimliginiň Ýaşlar Guramasynyň bagtyarlyk etrap geňişiniň guramagyna dawara hem şanly bayramçylyga bagyşlandy. Betaraplyk hukuk ýagdaýy dünýäniň ähli döwletleri bilen dostlukly, özara bähwetli, şeýlede hakyky ýagdaýlardan uguralyp, gatnaşyklary ýola goýmagy şert döredýär. Bu ýagdaý bagtyarlyk etrap häkimligi tarapyndan gurulan dawarada da öz boşly beýan edilýär. Biz meýne etrap häkimliginiň guramagyna dawarada betaraplygymyzyň 26 ýyllygy belentden wasp edildi. Köpeta etrap häkimliginiň şanly sena bagyşdak geçiren çäresi üstünlüklerimiziň beýany urly. Köpeta etrap Ýaşlar Guramasynyň geçiren dawarasy ýokary galkynşa eýe boldy.
Betaraplyk Türkmenistanyň daşary syýasat strategiýasynyň esasy ugruna uruly. Türkmen betaraplygy parahatçylyk medeniýetini ösdürmekde. Ähmiýetli bolan ähli halklaryň arasynda raýdaşlygy hemem sadaşy üpçün etmäge gönükdirilendir. Betaraplyk ýörelgelerini esasanyp Türkmenistan halkara jemgyýetçiliginde ähli parahatçylygy, howpsuzlygy şeýlede durnukly ösüşi üpçün etmek maksady bilen giň möçberli şeýlede uzak mökletli başlangyçlar öňe sürýän. Betaraplyk güni parahatçylygy, dostlugy, insanperwerligi şeýlede hoşniýetligi dagranylýan ajaýyp halkara bayramadyr. Hormatly ýaşary, häzir bu söhbetimiňizde hepden dowamyna garaşylýan howa barada, ýurdumyzyň gidrometeorology barada gullugy tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýäs. Salam alyk edýärler. Hormatly ýaşlar, bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly senanamasının uly çylla döwrü dowam edýär. Mähriban adamlar, gelengini bolsa dekabr aýynyň 13-inden dekabr aýynyň 19-na çenli hepden dowamyna ýurdumyzyň welaýetlerinde hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanış bolalım. Yani gelecek hepdeniň başynda we ahyryny ýurdumyzyň çäýini Demirhat Gunatardan sowuk we çyl howa akynyň aralaşmagy netijesinde diýarymyň ähli welaýetlerini ýagşyň ýamagyny şeýlede howanyň gece temperaturalarynyň petelmegine garaşylýar. Hastakygy Ýurdumyň Balkan welaýetyny ütkap duran bir howa bolup, hepdeniň dowamyna atkem ýagşy ýagar. Demirhat Gunatardan günogary orun ötgän tezligi sekundda 8-13-den 12-17 metr etýän şymalyň üsmegine hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 3 gradus sowukdan 4-9 gradus aralygyna maýyl, gündüzlerine 14-19 gradus, welaýetyň kenarya etraplaryna 8-13 gradus maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyň ahal welaýetyny ütkap duran bir howa bolup, hepdeniň başyna ýagyş ýagar. Demirhat Gunatardan günogary orun ötgän tezligi sekundda 6-17-den 10-15 metr etýän şymalyň üsmegine hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 4 gradus sowukdan 3-8 gradus aralygyna maýyl, gündüzlerine 1-6 gradusdan 19 gradusgacha maýyl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyň Mar welaýetyny ütkap duran bir howa bolup, hepdeniň başyna ýagyş ýagar. Demirhat Gunatardan günorta günogary orun ötgän tezligi sekundda 7-12-den 10-15 metr etýän şymalyň üsmegine hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 5 gradus sowukdan 7 gradusgacha maýyl, gündüzlerine 1-6 gradusdan 18 gradusgacha maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarym Lewap welaýetyny ütkap duran bir howa bolup, hepdeniň başyna gara çykly ýagyş ýagar. Demirhat Gunatardan günorta günogary orun ötgän tezligi sekundda 6-17-den 11-16 metr etýän şymalyň üsmegine hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 1-6 gradus sowukdan 7 gradusgacha maýyl, gündüzlerine 1-6 gradusdan 17 gradusgacha maýyl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyň Zaşoğlu welaýetyny ütkap duran bir howa bolup, hepdeniň ahyryna atkem gara çykly ýagyş ýagar. Demirhat Gunatardan günorta günogary orun ötgän tezligi sekundda 7-12-den 10-15 metr etýän şymalyň üsmegine hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 3-8 gradus sowukdan 5 gradusgacha maýyl, gündüzlerine 1 gradus sowukdan 7-10 gradus aralygyna maýyl bolmagyna garaşylýar. Paýtagtymyň Aşgabatda ütkap duran bir howa bolup, hepdeniň başynda atkem ýagyş ýagar. Demirhat Gunatardan günogary orun ötgän tezligi sekundda 6-9-dan 10-13 metr etýän şymalyň üsmegine hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 3 gradus sowukdan 4-6 gradus aralygyna maýyl, gündüzlerine 3-5 gradusdan 16 gradusgacha maýyl bolmagyna garaşylýar. Hormatly ýaşlar, ýurdum boýunça dekabr aýynyň 13-nä magnit hadisasynyň durnuky ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Mähriban adamlar, dekabr aýynyň 13-inden dekabr aýynyň 19-na çenli hepden dowamyna ýurdumyzyň welaýetlerine hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanış boluňuz. Edil watandaşlar, gyş pasyna howanyň derejesiniň peselýäniňi nazara alyp, paslyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şeýle hem häzirki wagtda howada tozun bölejikleriniň kadadan 5 göterim artmagy bilen baglanşykly, howanyň adamyň bedenine ýetirip biläjek oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmakly maslahat berýär. Mähriban ýerleşler, bulary berk-berjaý etseňiz, ýylyň islenlik paslyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähriban adamlar, şunuň bilen watan habarlary ýetirýär jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ata watanma Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşýär.
ählet işleň ödenine bolsa halkyň bähidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şendir. Hoş sag bolun, edil aşarım.